Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu hormatly vatandaşlar. Türkmenlerde bir söz var. İte ite buyurýar, item guyruğuna diýilşýaly, hojaguly öz itlerine, ýagny makara we beýleklerine näme iş buyurýar. Hem de Selim Kertiýew bu zynjyrlama günä işin içinde näme roli var? Gelin tapılmasın diýip bukuluk goýulan kitaplary tapıp size aýdyp bereýin. Artık bukuluk görülmän galan sır işi galmaz. Selim Kertiýew özü gorjawly bolup 1985-nji ýylda doglan. 9-njy mikroraýondaky garry öýüni bir çakşanhana öwrüp, ýeňli gyýlary getirip, aýdylmasy utanç bolan işler bilen meşgullanyp, bu gyýlar öý arassalamana gelýär diýip, dili bilen şöleýde kän işleri çöwürýär. Ondan başga da gyýlary işe okuwa saljak we işini ödüp berjek diýip, allap wedipesine buýsanyp, haram işler edip pul alýar. Nadaraç, görýärmi? Herden aşyň aşagyndan ýeneten çykýar. Soň diň özüňden gatgyr. Selim dil Attaýew farka oňagynyň bildirip awtobana barra uradyldy. Geçen ýylyň aýaklaryna. Şol wagt iş ýapdy diýip Nadaraç Selim dile işgärliň üstü bilen gymmat bahaly Vertu telefonu elaklyk diýip berdi. Soňra Nadaraçdan esasy pul almaly bolanda Nadar garip, men merdany işkärime berdim, sana bermedimi diýär. Emma şol wagt merdan awariýa düşüp, aradan çykyp, şeýdip Kertiýew Nadar garipden sokuluk galdy. Şol döwürde Atamelhem kärhanasynyň dolandyrjysy bedirgen bolup, hapakirli işlerini hem de aktlara, dokumentlere şonuň goluna ulandylar. İşden hem barlyk geçenden soň Nadaraçyň oňa gahary elen saran bolup, onu işten aýryň diýip, elin tersi bilen işten koýup goýberdi. Eger birden awtobanda kemçilik tapylaýsa, onu bedirgen bilik goýgun. Sen iň birinji ýürejeklerin hataryndasyň. Bedirgen belki muňa giýjem bolsa düşünen bolsaň gerek. Serdar, bilip goýgun. Eger awtoban üçin biri basylmaly bolsa, onda sokuluk galan raýat basylman, hut nazar çüýürüň özü ýöremeldir. Sen adalatyny şonda görersiz. Selim dil öz aç gözlüğünü edip, öý produktlarynyň köýeş alyjylygyň başlygy Seyit Muhammedoviç, ýagny gelli Putiniň jygy bolan şonuň boýnuna goýdy. Selim dil Kertiýew bu da Bahyrdanly Polodişanyň ýanyna özüni üfletmäni, çüfletmäni hem de doga tumarlary alyp işe gatnan ýaly gatnaýar. Selim dil öz ýatyp duran ärli bolan gyýlaryna da kabminiň içki sırlaryny höwes bilen aýdyp berýär. Biz olaryň her biriniň atlaryny çeni hem bilýändir. Selim diliň marda da her hili işlere dilini hem burnu sokup ber. Selim dil kursoşlaryna dayanıp, köp banklarda da öz adamlarynyň işini etdirip para hem aldy. Milli Hopuzluk Ministerliğine degişli olan Mergen Gırkanyň ve Jumagadan atlaryny berip adamlardan peýda alanýar. Daýhan bankda da özünün ulugy ýygyny Maral Kertiýew işläp, onuň bilen hem konvertasiýa degişli köp işler çözüp otyrlar. Selimiň aýaly Merjen Vneshekonom bankda olam konvertasiýa edip, üst açılıp, işten basylman, öz arzusy bilen çykdy edildi. Selim dil, Serdaryň özü meni gowuryp, belledi işe diýip, buýsanyp, kabminiň içki sırlaryny orta paş edip ber. Agdyndan süýdüň ýygy gitmedik Selim dil, hatda agasynyň tizi üçin saklanan polisiýaň ýol gözekçilik gulluň işgärine dazarylyp, çağa häsiýetli, meni Serdar belledi diýip, olgaýa öz sırtynyň razmerini höwes bilen görkezýär. Selim dil, hatta Gurban Gulynyň üstünden adamlaryň ýanyna gülüp ber. Ondan başga da eger Serdar bir ýeri uçmaly ýa gitmeli bolsa da, onuň agdyna jan kakılan ýaly eýýäm gıýbat edip ýetişär. Jumagalyk we Mergen Gırkan ýaly adamlara hem de güýä öýüň arassalamana gelýän gyýdy gelinleriniň giden sırlardan habarlary bar. Bu zatlardan daşary Mergen Gırkany öz şahsy işlerini etdirýär. Hem de İçeri İşler Ministri Hydyrowyň kömekçisi bolup işleýän Rahimy we İçeri İşler Ministrliginiň kadr bölümünün başlygy döwleti öz hyzmatlaryny bitirdiler. Selim dile bir iş haýyş etjek bolsaň, onu öz mellegi ýaly 300 Land Cruiser'ın bahasyny bermeli. Selim öz dilinden çykan söze ýalanan bir diýip göräý, gaýratyň bolsa. Indi bolsa gara garnym diýip öz ogurlan milyonlarça, kimse bolsa milliardlarça pullaryny ady görüp, halkymyzyň paýyny alyp, magazinlarda giýje günüz adamlaryň uykusundan kesip, uzyn nowatlar döretdirip we tarihi geçen
gurçukdan haritleri halkımıza dözüp, can sağlıklarına da ulu ziyan yetiren 4 kelleli yudarhaların kimlerdigini size yetireyin. Maksat Sopiyev, yani Makar. 1985-nji ýylda Hitrovkada, Pokrov köçede doğulup, Gamış kafede tur kersen getirip olup işleýärdi. Sonra bu Şammy ýegeniň tur kersenine öwrildi. Ve bunu wagtyň geçmegi bilen Şamradyň ştangisti bolan üçin Şamrat Makary Hojagullan ahal alyjylaryň orunbasary edip bellemekligini haýyş eden üçin Makarla tok ahal alyjylaryň orunbasary bolup, ýagny Hojagulynyň latok bolup işläp başlady. Kabmin Attaýew Selim Kertiýewi barla uratdy. Ahal alyjylara girdi, gulýalak dip çykdy. Maksat Sopiyew bilen Hojaguly dilleşip 5 ýyl syrap geçen ýaglary welaýetlere uratdy. Welaýetlerde ýag ýok diýip gymmat bahadan satdylar. Ol ýagdan hatta saglyk ziýanyny çeken raýatlar az däldi. Halk bolsa gyşda sowukda gijelerini oçurda durýardylar un we ýag üçin. Soňra bolsa halka bitli un satdylar. Alsaň al, almasaň bu da ýok diýdiler. Soňra bitli uny mallara satdylar. Bahasyny 600 hem 1000 manada goýup mallara satdylar. Soňra bolsa garadaya bolan bu hankany halka dözüp hiç kil it hasabyna kabul etmeýän 2 manat 50 teňeden satdylar. Soňra bolsa adam başyna 2 çörekden heňli bu hankany halka paýladylar. Maşgalada 9-10 adam bolsa da pinine de bolman, onun artık bermediler. Adamlar urşup gok dawa edip, zawmaklar bilen söwüşip gargynyp gidýärdiler. Aslında ýokary hili ugunlar halk üçin gelse-de halkyň hiç aşan diýişine degmeýär. Ol ýarty ýolla hukuk goraýjy işgärliň öýleriň törüne çenli mugut bahadan gerýär. Halka diňe birinji sort un paýlanyp, bir haltasy 200 manat bolsa, o bahadan satylman, on tanşyň üstü 400 manada, köçeden barsaň 600-700 manada gymmat bahadan satylýar. Ляшka meselesinde hökümet tarapyndan 16 manat bellenilip, emma welin men size şonu Amerika bilen deňärsen belýär. Amerikada ortalama aylyk 3000-4000 dolar bolup, halal bolmadyk. Ляшkalaryň 1 kilosy 2 dolar töwerýär. Emma welin Türkmenistanda 4 dolar 50 sent. Serdar, bu sonja korsaň, bu bahalar bilen hem buýsanna. Hojaguly, Begenç, Selim hem de Maksat Sopiyew bulan hemmesi işin içinde. Ляшka, un, çörek bulan bahasy gally. Halk uruşup ağlap alyp gidýärdiler. Çörek ýerden gelýärdi. 9-a çenli gutor diýärdiler. 20 sany adyma berip galan çörekleri bukýardylar. Halka bermän. Giýje maşyny getirip maşyny ýükleýärdiler zawmaklar. Bu mallara berilýän bu hankalary, ýagny 2 manada satylýany Maksat Sopiyew barýardy. Maksadyň öz talaby eken. Bermek bolanok. Prezidentimiziň karary bar diýerler. Bir aýal alýardy, prezidente hat ýazýar. Öz maşgala ýagdaýyny düşündirjek bolup, ýag çörek alyp bilemok diýip, 2 sany maýyp çağa saklayan aýalyň prezidente ýazan hatyny ýitirmediýärler. Bu haty ýazan pensioner Daýzanyň gelini ýogalýar welin 8-9 sany aktyň eklenji Daýzanyň boýnuna düşýär. Daýza köşe aljylara barypdyr, ýöne köşe aljylaryň başlygy diňlemeýändirler. Hojaguly arkadaş şäherinde kabinetde oturup hemme zady telefonuny bilen kontrol edýär. Hojagulynyň saglyk daçasyna hemme keýip edýärler. Ýaşajyk gyzlar bilen hem ýatym turma edýärler. Hatda Attaýew baryp bile keýip eden bolar. Selim, şu zatlara ýalanym diýip gör-de gaýratyň çatsa. Hojaguly, senem arkadaşdaky ofisiň içine çenli menin biligim bardyr. Kimler gelýär, näçe we haçan. Gerek bolsa, oňa da hem beýleki işlerde geler. Biz bolsa, ýene de Makar bilen dowam edelim. Bu Makar Sopiyew, Şamrat ýeginiň hemme pul işlerini ýerine ýetirip, algy bergi, dolandyryş we kirli pul ýagny 50-100 milyon dolarlyk işleri muňalanýar. Gepleşigimiz has gyzykly bolsun diýip, men size bular barada bir parça maskara durmuşlaryny aýdyp bereýin. Döwründe Maksat we Ebu Bekir öz aralaryna Şammy ýegeninkini götürmekde ýaryşyp, gawanyp düşman boldylar. Şeýdip Ebu Bekir we oňdagyny Begenç Makar Gamış restoranyna itjenjen ýaly urdular. Soňra bu iki ştangist öz aralaryna gürleşmäni gezip Şammy ýegen bir gün Dubaýa gidenne Makar Makkajopa ýürüýte Ebu Bekir ýamanlamaga Türkmenistandan halta gep gyýbatlary Dubaýyň aeroport tamojasynyň geçirýärler.
Şeýlelik bilen makary Şamradyň halowy diýip tanýarlar. Eýse näme? Maşynyň açary üstüňe öňlerde senem ony gapyp okýal gapysyny açyp berersiň-de halop bolmarsyň ha makar. Soňra Ebu Bekir Şammy ýegeniň bajasy bolup, Vlas gelenini duýup düşmançylyk aradan gidýär. Ve şonda makar ahmar edip, eger men emirek şulara duşan bolsam ve killäni işleden bolsam, giýew bolardym diýip gaty gynanç böllerip ahmar çekdi. Mundan daşarym Hojaguly makaryň Şammy ýegeniň gatokluk wezipesi edýäni bilip, oňa ahal alyjylarda doly erkin berip, eger biri barlyk eläýse, onda Hojagula jaň edip, telefonu barlykçylara berip, olary peş edip hem tozat goýberýär. Şeýlelik bilen Türkmenistanyň alyjylar karhanalar tarapyndan hemme produktlar ýuwduran üçin Serdaran bu zatlary kontrol etmedigi zerarly halkymyzyň deň ýarsy öz rızkyklaryny başga ýurtlaryň hökümet tarapyndan ogurlanmadyk saçak bereketlerinden özüne pay sorap, gözlemäne, almana eýsem gitmezmi? Näçär halkymyza hökümet tarapyndan iň bärkisi gara çörüm dözülmän, onun mallara satylyp daşary ýurt gitmeklimize ýene de halk günäkärmi ha? Serdar, Allah'ın yaradan garynjasam öz rızkyny daş töwründen tapýar ahyry. Biz bagalalarymyzy taşlap, ýagny meslimize çydaman daşary ýurtlara gidýärmi ha Serdar? Indi bu haklara aýtman, özümiz bilen gara toprağa sünüp gitmegimizi hak görýärmi ha Serdar? Bessirinni. Artyk senem oýan Serdar. Ya da özüňize gowy seredin. Assalamu aleykum.